Amerikan Birleşen Ştatlaryna COVID-19 kesellenlere serediyen şefaat uyoları heptede $6.000 töleýärler. Türkmenistan'ın lukmanları bolsa ayda $42 garabadar narxda, ýagny 1200 manada bir ay işlemäge mezbur bolýarlar. Bu aylık bazarda 5 litre ötümlük yağının 250 manada, bir halta 50 kilolik halta un 200 manada, 1 kilo etim bolsa 70 manada duryan vakti. Hastaxanalarda lukmançılık işgärleri yetmezçilik edýär ve hastalar düzgüne laýyk beceri we iyide almaýarlar. Türkmenistan'ın raýatlary COVID-19'dan iyidi üzülmän ölüp durun vakti, ölüm lukmanı Haramdağ Berdimuhammedow ýurtda COVID-19'un bardygyny inkar etmegini dowam etdirýär. Ve hilegärlik edip, täze şefahanalary açan bolup, jübisini oğurluk puldan doldurýar. Halk üçün yasama aladığın dünya görüp bolýar. Ey Ilahi Emine, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, atlanalım.